Salam ýene hormatly adamlar. Garaşsyk baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şugun hormatly prezidentimiz Gurban Gulberdimuhammedow Türkmenistan parahatçylygy we anlaşmagyny watany diýilip aglan edilen täze 2020-nji ýylda Sanlywity aratnyş garykly ministrler kabinetiniň ilkinji mejlisini geçirdi. Oňa Aşgabat şäheriniň hemem welaýatlyk häkimleri hem gatnaşdy. Mejlisiň dowamyny döwlet durmuşynyň iler tutulýan meselelerine hemem bir näçe resmi amalaryň taslamalaryna garaldy. Olup Mr. Kamyad'ın ağaları biz şu sezilen şuyunun ilkinci Minister Kamyad'ın meclisini geçiriyor. Mecliste biz vilayetin hem Aşgabat şäheriniň häkimlerini hem çağırdı. Bu yıl Türkmenistan parahatçylyk we anlaşma watany diýip aglan etdik. Şoň esasynda da ben öňümizde enşemem toylanmadı, beklemeli. Meclisimizde bu il ürpäfetlem sonra olamadı, aral maslahatlaşaly. Hormatly prezidentimiz sanly video aragatnaş arkaly geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen mejlisiň başlygy Mehmedowa söz berdi. Meclisiň ýol başçysy Milli Kanunçylyk ýymundan meýlekde ýygyderlik kämilleşdirmek boýunça parlamentiň alyp barýan işleri barada maglumat berdi. Häzirki wagtda döwletimizi we jemgyýetimizi ösdürmegiň möhüm ugurlarynyň hukuk binýadyny putrandyrmak boýunça işleriň dowam edýänligi, hususan hukuk tertibini berkitmek, raýatlaryň hukuklaryny hemde azatlyklaryny goramak, telekeçilik gollamak we döwlet hususy hyzmatdaşlygy ösdürmek, bilim, saglyk goraşlyglaryny kämilleşdirmek hemde Türkmenistanlylaryň ýaşaş durmuş derejesini hasy ýokarlandyrmak bilen baglanyşykly kanunlaryň taslamalarynyň üstünde işlenýänligi bellenildi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň taýlawlary bilen baglanyşykly kadraşdyrjy hukuk namalaryny taýýarlamak işleri alınıp barlýar. Ministrlikler hemde puduklaryň durmuş idaralary bilen birlikde Türkmenistanyň kanunlaryna degişi üýtgetmeleri we goşmaçylary girilmek boýunça teklipler taýýarlanýar. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň şu ýylyň mart aýynyň soňky ýeşenmesine bellenlen taýlawlaryna taýýarlyk işlerine badylgy berildi. Häzirki wagtda iş meýilnamasy tasdiklanyp, oňa laýyklykda merkezi saýlaw topary, vilayet saýlaw toparlary, vilayetlaryň häkimlikleri bilen birlikde saýlawlary guramaçylyk geçirmäge taýýarlyk işlerini alyp barýarlar. Meclisiň deputatlary köpçüliklerin habar beriş serişleriniň mümkinçiliklerinden peýdalanyp, halk maslahatynyň ýurdumyzyň kanun çykarjy wekilçilikli idarasynyň iki palataly gurulşyny döretmek hakynda çögütleriniň ähmiýetini hemde Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watany diýen şygar bilen geçýän 2021-nji ýylyň jemgyýetçilik fiýat ähmiýetini ýöňde duran wezipeleri ilata düşündirýärler. Hormatly prezidentimiz we döwletimizi ösdürmekde milli kanunçylyk binýadyny häzirki döwrüň anyk ýagdaýlaryny nazara alyp, mundan meýlekde kämilleşdirmegiň ýüreýän möhümdigini belledi. Milli liderimiz we mejlisiň mehriban halkymyzyň durmuşyny hasy gowlandyrmaga gönükdirilen işleri kanunçylyk taýdan gollamalygyny belledi. Döwlet başlarymyz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň ýöňde boljak taýlawlarynyň ýokary guramaçylygynyň möhümdigini çekip, deputatlaryň ýerlerde wagt nesihat işlerini giňden alyp barmagynyň zerurdygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz saýlaw mewsüminiň türkmen jemgyýetiniň agdyberligini we jebitligini, ýurdumyzyň ösüşiň demokratik ýoluna agrarlydygyny görkezmeligini bellep, şunyň bilen baglykda bir wajyp mesele mejlisiň başlygynyň hemde häkimleriň ünsini çekdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Mehmedow Türkmenistanyň wekiliýetiniň Owganistan Sam Respublikasyna boljak iş saparyna görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiziň alyp barýan Daşary tiýadatynyň esasy ugurlarynyň biri Türkmenistanyň iň ýakyn goňşy döwletler bilen dostluk we doganlyk gatnaşyklaryny ösdürmekden hemde putrandyrmakdan ibaretdir. Vice-premier milli liderimiziň başçylygyna ýurdumyzyň goňşy Owganistan Sam Respublikasynyň ykdysadyny ösdürmek hemde durmuş ulgamyny dikeltmek üçin giňmeçilik we uzak mehliyetliň işleri amala aşyrýanlygy barada aýdyp, hususan Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirsini we Türkmenistan, Owganistan, Pakistan elektrik we optik hüzümli geçirjilerini gurmak, Owganistana ýeňillikli şertlerde elektrik togyny iýermek, Türkmenistanyň Owan tarapyna demir ýoluny gurmak, bir goňşy döwleti ýerderli esasda insanperwerlik kömegini getirmek, Owan halkyna bilim, saglyk goraş babatyna ýardam etmek ýaly iş ýüzüne geçirilýän işleri aýratyn belledi.
vice-premier Türkmenistan bilen Owganistanyň arasyndaky iki taraplyň gatnaşyklar bilen bagly meseleleri ara alyp maslahatlaşmak üçin döwlet başlarymyň tapşyrmagy esasyny ýurdumyzyň wekiliýetiniň şu ýylyň 8-9 ýanwar aralygyny Owganistanyň kabul şäherini gulluk iş saparyny amala aşyrmaga taýýarlyk görýändigini habar berdi. Bu saparyň başynda Türkmenistan bilen Owganistanyň arasynda howpsuzlyk meseleleri boýunça birlikdäki Türkmen-Owgan iş toparynyň nowatdaky 6-njy mejlisiniň hem-de iki ýurdun daşary işler ministrlikläriniň arasynda syýasy geňeşmeleriň geçirilmegi meýleşdirilýär. Şeýle hem Owganistanyň ýol başlary we degişli döwlet idaralarynyň resmi wekilleri bilen duşuklaryň we gepleşikleriň gurulmagy gözüňde tutilýär. Olaryň dowamyna geljek hepde meýleşdirilen şäherler bilen baglanyşykly meseleler ara alınıp maslahatlaşlar. Duşukda bir çäreleri guramaçykly geçirmek üçin taraplaryň ýerine getirmeli işlerini kesgitlemek gözüňde tutilýär. Şonuň bilen baglykda döwlet başlarymyň tapşyryklaryna laýyklykda Owganistan Sam Respublikasyny meýleşdirilen taparyň çäklerini gol çekişmek üçin bir näçe resmi namalaryň taslamalaryny taýýarlamak boýunça Owgan tarapy bilen degişli işleriň geçirilenligi habar berildi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, gyzyklanma bildirýän ähli hyzmatdaşlar bilen ýödary beýikli gatnaşyklary pugturandyrmaga agrary ýurt hökümine döwletimiziň halkara gatnaşyklaryny beýtarap Türkmenistanyň daşary syýasy gurunyň 2017-2023 ýyllar üçin konsepsiýasyna laýyklykda gurýanlygyny bellädi. Köp taraplyň gatnaşyklaryň şertnamalaryny hukuk büniýadyny kämilleşdirmek şol resmi namada esasy wezipeleriň bir hökümine kesgitlendi. Milli liderimiz dünýäniň ýurtlary hem-de awraýly halkara düzümleri şol sanyna goňşy ýurt Owganistan bilen ýödary gatnaşyklary geňeltmäge gönükdirilen bir işleriň daşary syýasatda we häzirki döwrüň ýagdaýlaryna Türkmenistanyň ileri tutýan ugrulary nazara alynıp amala aşyrylýanyny aýtdy. Döwlet başlarymyzy Owganistan Sam Respublikasy bilen ýola goýulan gatnaşyklary ösdürmekde alınıp bolýan işleriň gataryna bu ýurdun durmuş ykdysadydan dikeldirilmegine Türkmenistanyň geljekde de uly üns berjekdigini bellädi. Hormatly prezidentime de Türkmenistanyň wekiliýetiniň Owganistany meýleşdirilen iş sapary barada aýdyp, onuň dowamyna geçiriljek duşuklarda garajak meseleleriň iki ýurt üçin ýören möhümdigini bellädi. Şonuň bilen baglykda döwlet başlarymyz Türkmenistanyň wekiliýetini Owganistan Sam Respublikasyna gulluk iş saparyna iýermek hakynaky buýruga gol çekip, ony elektron resmi nama bilen çygarkaly vice-premiere iýerdi. Hem-de bu wagtda bir näçe degişli tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa Türkmenistan paragatçylygyň we anaşmagyň watan diýilip eglan edilen ýylda bellenjek milli bayramçylyklary we şanly senlere başlanýan medeni çäreleri taýýarlamak boýunça geçirilýän işler barada hatap berdi. Döwlet başlarymyň garamagyna Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk şanly bayram münasibetli dawarlary we çäreleri ýokary derejede geçirmek boýunça Guramaçylyk komitetini döretmek hakynaky kararyň taslamasy götürilendi. Bir resmi nama milli liderimiziň medeni ulgamyň ýol başlary bilen video aragatnaşyk arkaly geçiren iş maslahatynyň barşyna beren tapşyryklaryna laýyklykda taýýarlandy. Watanymyzyň garaşdyrlygynyň şanly senesine başlanan dawarlaryň we çäreleriň guramaçylyk işlerini degişli ministrlikler, puwdaklaryň durmuş idaralary, vilayetleriň hem-de Aşgabat şäheriniň häkimlikleri gatnaşar. Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, şanly seneniň Türkmenistanyň döwlet garaşdyrlygyna eýe bolmagynyň 30 ýyllygynyň taryhy ähmiýetini bellädi. Ýurdumyz öz ygtyýarly ösüşiniň döwründe durmuşyň ähli ulgamlaryna uly üstünlikler gazandy. Milli liderimiz şu ýyl geçirilmegi meýleşdirilen medeni çäreler bilen bagly meseleler barada durup geçmek bilen bir karar watanmadan gazanan üstünliklerini hem-de ýeten bilen sepkitlerini wagt etmek işini munyň möhümdigini bellädi. Döwlet başlarymyz ähli çärelerde türkmen halkynyň öz bolşy diýip desurlarynyň hem-de dörejilik kuwatynyň öz beýany tapmak üçin olary ýokary derejede geçirmek barada vice-premiere hem-de mejlise gatnaşýan häkimlere anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk şanly bayram münasibetli dawarlary we çäreleri ýokary derejede geçirmek boýunça Guramaçylyk komitetini döretmek hakynaky karara gol çekip, resmi namany elektron resmi nama bilen çygarkaly vice-premiere iýerdi. Döwlet başlarymyz Türkmenistanyň daşary döwletler bilen gatnaşyklaryny täze mazmun bilen baýlaşdyrýan halkara çärelerine aýratyn üns bermegi taşyrdy. Olary dünýä birleşiginiň ýurtlary bilen dostlukly gatnaşyklary we köpügli hyzmatdaşlygy pugturandyrmaga, türkmen halkynyň ruhy mirasyny dünýä ýaýmaga ýardam edýär. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Öwedow Owganistanyň çäklerini Akina Antoy Demirýolynyň hem-de Mamnazar Akina we Tergetabat turgundy halkara optik zimli aratnaşyk ulgamny ulanmaga bermäge görülýän taýýarlyk işler barada hatap berdi.
Döwlet başlarmadan ulug aratnaçyk we elektrik energetik gulgamyna iri sivit taslamalary durmuşa geçirmek babatda birin tawşygyna laýyklykda bir näçe desgalary ulanmaga tawşyrmak boýunça meýilleşdirilen işleriň ählisi öz wagtyna tamamlandy. Şol işleriň atarına Owganistan Islam Respublikasyna Akina Antkoy beketleriniň arasyndaky 30 kilometrlik demir ýol şakasy, kuwaty 500 kilowatt, uzunlygy 153 kilometre barabar bolan Kerki Antkoy elektrik aratnaşyk hemde halkary optik tüýümli aratnaşyk ulgamlary hemde Amanadar Akina we Tergetabat turgundy uglar boýunça 3 saşyl geçirgeleriň ugry bar. Şonuň bilen baglykda vice-premier Lewap vilayatyna meýilleşdirilen çäreleriň meýilnamasynyň taslamasyny hormatly prezidentimiň garamagyna götürildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, gadymy köklere eýe bolan türkmen owan gatnaşyklarynyň hemişe hoşnýetli goňçylyk, öýdary hormat goýmak esasyna gurulýanyny bellädi. Milli liderime de Türkmenistanyň Owganistan Islam Respublikasy bilen diýip bolan gatnaşyklary hemişe üns berip, onuň gaýtadan dikeldilmegine ähli taraplaryň gollap bermek bilen goňşy döwletdäki ýagdaýlaryň diňe paragatçylyk, siýasy diplomatik serişler arkaly düzgünleşdirilmek ornuny çykyş edýänini aýtdy. Ýurdumyz dostluk, paragatçylyk tüýjilik hemde öýdary kömek bermek görelgelerini ýerderle eýerip, Owganistanyň durmuşy ykdysat düzümleriniň ösürilmegine uly goşant goşmak arkaly dogonluk Owgan halkyna dürüjlükli durmuşynyň esaslaryny pogturandyrmakda anyk kömekler edýär. Hormatly prezidentimiň belleşýäli Owganistanaky siýasy durnuklygyň onuň durmuş ykdysatydan dikeldilmeginiň sewit we dünýä hojalyk aragatnaşyklar ulgamyna üstünlikli goşulmagynyň möhüm şerti energetika, ulug we kommunikasiýaly strategik ulgamlarda Owgan tarapynyň gatnaşmagyna iri düzümleýän taslamalaryň durmuşa geçirilmegine baratdyr. Elektroenergetika pudugyna da iki taraplaryň hyzmatdaşlygam işe gösterilýär. Biziň ýurdumyz Owganistana elektrik energiýanyň iýerilmegini ýerderlerdir. Owganistanyň çäklerine açylmagy meýilleşdirilen Akina Antkoy demir ýolunyň elektrik geçirji ulgamynyň Amanadar Akina we Tergetabat turgundy halkary optik tüýümli aratnaçyk ulgamynyň niýetlenen wezipelerinden başga da Aziýa sewitiniň şu bölegini goşulşmak işleriniň güýçlendirilmegine ýardam etjekdigi bellälikdir. Döwlet başlarmada sewitde demir ýol hemde uluglaryň beýlik görnüşleri bilen birlikde giňerimli ulug üssaşy düzümlerini döretmek taslamasyna Owganistanyň goşulşmagynyň möhümdigini belledi. Lapis lazuli ulug geçirgesiniň taslamasyny durmuşa geçirmek boýunça gatnaşyklar maksady laýyk amal aşyrýar. Bu taslamalaryň ählisi anyk netijelere gadanmagy gönükdirilen türkmen Owgan hyzmatdaşlygynyň oňyn uzak möhletli häsiýetliginiň subutnamasydyr. Häzir täzeden dikeldilýän Owganistan öz obagjyk önümlerini ýerlemegiň goşmaça badarlaryny hemde tügda üssaşy ugurlaryny gözleýär. Şeýlelikde Akina Antkoy demir ýol şakasy goňşy ýurdun ykdysadyny ösdürmek, onuň kiçik we orta işegiligini işeňleşdirmek, Owgan önümleriniň dünýä badarlaryna çykarylmak üçin täze mümkinçilikler açar. Owganistanyň çäklerine türkmen hünärmenleriniň amala aşyran demir ýoluň gurulşynyň türkmen tarapynyň serişleriniň hasabyna alınıp barlandygyny aýratyn bellemek gerek diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Bize mundan meýlekde goňşy dogonluk Owganistana hemme taraplaryň kömek we golluk berer diýip döwlet başlarmaz vice-premieri meýilleşdirilen desgalaryň ulanmaga berilmek münasibetli dawarlary ýokary guramaçyk derejesine geçirmek boýunça bir näçe taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Meredew Türkmenistanyň neft-gaz senatyny ösdürmegiň 2030-njy ýyla çenli döwür üçin maksatnamasyny amala aşyrmagyň barşy hemde ýalňyz energetika toplamynyň dürli pudaklaryna işleriň ýagdaýy we Lewap vilayatynyň çägine ýerleşýän Malay gaz känine gurulan kuwaty ýylda 30 milliard kub metr bolan gaz gysyjy desgany ulanmaga tapşyrmaga taýýarlyk görülşi barada hasabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Ulewadaro serişleriniň uly gorlaryna eýe bolan ýurdumyzyň energetika siýasatynyň neft-gaz toplamyny hemme taraplaryň ösdürmäge, onuň dünýäniň energiýa ulgamyna taýyşly goşulmagyna gönükdirilenini belledi. Tebii gazyň dünýä bazarlaryna eksportyny artdyrmak şol strategiýanyň esasy ugurlarynyň biridir. Bu ugurda iri taslamalar üstünlikli durmuşa geçirilýär. Olary döwletara tügda ykdysady gatnaşyklaryny işeňleşdirmek, şeýlekim daş gurşy goramak babatda ähli wezipeleri çözmek nukdaýnalaryndan möhüm ähmiýete eder. Şonuň bilen baglykda döwlet başlarmada vice-premieri Malay gaz känine gurulan gaz gysyjy desgany ulanmaga bermek münasibetli geçiriljek dawaranyň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durduleýew gözleçi edýän gonlaryny işleriň ýagdaýy hemde döwlet başlarmynyň ulul beren taşyklarynyň ýerine ýetirilşi barada hatabat berdi.
Vice-premier yakın wagtda ulanmaga beriljek Lewap vilayetiniň Kerki elektrik beketinden Türkmen Owan sergetine çenli güýjenmesi 500 kW bolan täze elektrik geçiş ulgammarada habar berdi. Munyň özi Türkmenistanyň goňşy Owganystana berilýän elektrik energiýanyň mukdaryny epes artdyrmaga mümkinçilik berer. Vice-premier milli liderimiziň taşlyklaryna laýyklykda Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygy 2021-nji ýylyň Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watan diýilip ýylan edilmegi münasibetli ýurdumyzda şu ýyl açylyp ulanmagy berilmegi meýilleşdirilýän iri öýrençlik we durmuş maksatly binalaryň hemde deskalaryň sany barada maglumat berdi. Şol deskalarda alınıp bolýan işleri ýerine görmek we olary toparlaýyn teljermek maksady bilen ýurdumyzyň ministrlikleriniň we puwduklyň dolanyş idaralarynyň wekillerinden ibarat puwdugara topary vilayetlerde iş taparna boldy. Deskalaryň büýürçilери we potrotçulary bilen birlikde iş meýilnamalaryna hemde gurulşyk işlerini belirlenen möhletlerde we ýokary hil derejesinde tamamlamak üçin derwür serişleri we enzamlary daşary ýurtlardan getirmegiň möhletlerini seredildi. Geçirilen seljerme işlerinin netijeleri boýunça ýol başlaryň gatnaşmagyna şu ýyl ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän iri öýrençlik we durmuş maksatly binalary hemde deskalary kesgitlemek boýunça maslahat geçirildi. Teçrip alynan deskalaryň sany we hormat prezidentimiziň garamagyna götürilendi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, tenagat we durmuş medeni maksatly täze deskalary ulanmaga bermegiň aýratyn möhümdigini bellädi. Milli liderime bu deskalaryň garaşly Türkmenistanyň okunly ösüşiniň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ajaýyp özgertmeleriniň ýoluna, anamlyk adamlarynyň nyşanlarydygyny belläp, gurulşyk meýdançalaryna alınıp bolýan işleriň barşyna we hiline gödegçiligiň güýçlendirilmeligine hemde öz wagtyna tamamlanmagynyň üpçün edilmegine jogapkärlik hemde toplumnyň esasda çemeleşilmeligine degişli ýol başlaryň ünsini çekip, bu wagtda häkimlere aýratyn bir talap bellerdi. Meclisiň başynda soňra hormat prezidentimiz Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçe birleşmesiniň başlygy Hudaýberdiýewi göni video aragatnaşyga çagyrdy. Hudaýberdiýew garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk münasibetli milli ykdysadyýetimiziň huzusul gomnyň wekillerini ananlan tasamalarda alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime hatabat dinläp, toplumlaryň özgertmeler maksatnamalaryny durmuşa geçirmäge hemde watanymyzyň ykdysady kuwatyny berkitmäge ýurdumyzyň işe düzümleriniň wekilleriniň goşýan goşandyny belläp, belirlenen möhletlerde ulanmaga tapşyrylmaga degişli deskalardaky işleriň ýokary hilini üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra hormat prezidentime dokument senaty ministri Rejebowy göni video aragatnaşyga çagyrdy. Rejebow garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmegi gözen ötülen deskalardaky hususanna Akyl vilayetiniň Qaqa we Babadyxan etraplaryna bina edilýän Döwrewap dokma toplamlaryna işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Hormat prezidentime hatabat dinläp, ýurdumyzyň dokma senagatynyň eksport kuwatyny artdyrmaga hemde möhüm durmuş meseleleriniň çözülmegine, hususanna täze iş orunlarynyň düredilmegine ýardam etjek ýeňil senagatynyň gurulýan iri kärhanalarynyň üreýän wajypdygyny belläp, gurulşyk deskalaryna alınıp bolýan işleriň barşyna möhletini wekiline degişli gödegçiligi üpçün etmegiň zerurdygyny aýtdy. Hemde bu wagtda birnäçe taşyklar berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşekow gödegçilige diýen düzümlerine işleriň ýagdaýy döwlet kärhanalaryny huzursuzlaşdyrmak boýunça milli liderimiziň beren taşyklarynyň ýerine ýetirilişi barada hatabat berdi. Vice-premier Mali we Ykdysadyýet ministrligi tarapyndan degişli idaralar, vilayetleriň hemde paýtagtymyzyň häkimlikleri bilen birlikde döwlet ýetişligindäki kärhanalar barada teljerme geçirilenligi hemde huzursuzlaşdyrylmaga degişli birnäçe deskalaryň sanynyň taýýarlananlygy barada hatabat berdi. Geçirilen işlerin netijeleri boýunça hormaty prezidentimiziň garamagyna Mali we Ykdysadyýet ministrliginiň ýanynaky Puwdugara merkez toparynyň mejlisinde belirlenen tertipde garalan degişli sany götürilendi. Hormaty prezidentime hatabat dinläp, ýurdumyzda ýeşiliň dürli görnüşlerine esaslanan hemde badyr gatnaşyklaryna tapgyrlaýyn geçilmegini gözen tutýan durmuş ogurly ykdysady gomyň depkinli ösüşiniň gadanlandygyny bellädi. Bu ýylgymda düýpli özgertmeleri giňeltmek maksady bilen hojalygy dolandyrmagyň netijeli usullaryny işe ornaşdyrmagyň, dürli puwdaklaryň kärhanalaryny dolandyrmak boýunça ýeşiliň dürli düzümlerini döretmegiň binýadyna deskalary tapgyrlaýyn hususlaşdyrmak işleri geçirilýär. Hormat prezidentime bir orada alınıp bolýan işleriň milli ykdysadyýetimiziň döwleti degişli bolmadyk ulgamynyň paýynyň artmagyna ýardam berýänini bellädi. Döwlet başlarymyz vice-premieriň hödürlen teklifini we degişli sanyny makullap, belirlenen wezipeleriň ýerine getirilişini bir gödegçilikde taklamagy tapşyrdy.
Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gylejew Dokument Senaty Ministrligi tarapyndan 2021-nji ýylda paýta tüýümini satyn almak boýunça durmuşa geçirilýän işler barada hatabat berdi. Vice-premier Akal vilayatynyň Kaky we Babadyhan etraplaryna gurulýan dokma toplumlaryna hem hata almak bilen jemi 145,5 ming tonnadan gowrak naq paýta tüýüminiň 8500 tonna ýüpek paýta tüýüminiň 200 tonna iňçe tüýüminiň hemde 200 tonna paýta üwtüginiň zerurdygyny belledi. Ýa-da kwatda döwlet başçylarynyň tarşyklaryna laýyklykda belirlenen bahalardan tenagat taýdan gaýtadan işlemek üçin paýta önümleriniň üpçünçiligi obagjak we daşky şow gormak ministrligine degişim etşörünün çeýlekem döwlet ýetýäşi gorundan amal aşyrylýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, milli ykdysadyetimiň tenagat ulgamynyň esasy pudoklarynyň biri bolan dokument tenagatynyň öňünde çykarylýan önümleriň mukdaryny artdyrmak, täze ýokary tehnologiýaly toplumlary kemale getirmek, yerli çyýmar serişlerini netijeli ulanmagyň asabyna bäsçi okyply önümleri öndürýän kärhanlary döretmek boýunça möhüm gezipeleriň duranlygyny belledi. Döwlet başçylarymyz ýurdumyzdy tenagatlaşdyrmak we sanlaşdyrmak, daşy ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan we eksport orly önümleri öndürmek, täze iş orunlaryny döretmek boýunça maksatnamalaryň wajypdygyny belläp, önümleriň hil we ekologiýa babatda ähli görkezlere kybap gelmeligini aýtdy. Munyň üçin dokma kärhanalaryny öňde barjy ýokary tehnologiýaly enjamlar bilen üpçün etmek zerurdur diýip hormatly prezidentimiz belledi we bu babatda vice-premiere anyk tawşyklar berdi. Döwlet başçylarymyz bu ýogurda ýöňde goýulan wezipeleri taýyk ýerine getirmegiň wajypdygyny belläp, vice-premiere gödüňde tutulan meýilnamalary amala aşyrmak üçin ähli tagallalary etmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gelin Ýazyw gödügçi edýän gollarına işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Şeýlekem döwlet başçylarynyň garamagyna Türkmenistanyň ýaşlar baradaky döwlet siýasatynyň 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyny tasdiklamak hakyndaky kararyň taslamasyny ödürledi. 2013-nji ýylyň awgustynda ýaşlar barada döwlet siýasaty hakynda Türkmenistanyň kanunynyň kabul edilmegi ýurdumyzda ýaşlary döwlet tarapyndan gollamak babatda özgertmeleri giň ýol açdy. Ýaşlaryň konstitusiýon, durumçy ykdysady hukuklarynyň we azatlyklarynyň hemde kanuny beýiklikleriniň we borçlarynyň ähmiýeti barada düşünjelerini artdyrmak, ýaş türkmenistanlylaryň döwletiň we jemgyýetiň ähli ulgamlaryna amala aşyrylýan döwrewap özgertmeleri hemde jemgyýetçilik durmuşynyň möhüm wakalaryna işen gatnaşmagyny üpçün etmek, şeýlekem olaryň ýaşaýyş durmuş derejelerini hasy ýokalandyrmak üçin toplumlaryň hukuk, durmuş, ykdysady we guramaçylyk şertlerini döretmek işenip taýýarlanan maksatnamanyň esasy maksatlary bolup durýar. Maksatnamanyň çäklerine geçiriljek çäreler öz halkynyň taryhy kymmatlyklaryna gadyr goýýan hemde ata-babalarymyzyň ýokary medeniýetlik, insanperwerlik ýaly ajaýyp ýasyetlerini özüne jemleýän kämil şahsiýeti kemale getirmäge gönükdirilenler. Ýaşlar siýasatynyň çäklerine döwletimiziň ýaş neslin beden we ruh taýdan ösmegi, kämilleşmek üçin ähli şertler döretjekdigi, ýaşlaryň tehnologik ösüşlerden oňat baş çykarmak üçin olara döwrewap hünärleri ele almagy, kompýuter we maglumat ulgamyny, sanly innovasiýon tehnologiýalaryny özleşdirmäge ýardam berjekdigi bellenildi. Şeýlekem Türkmenistanyň ýaşlar baradaky döwlet siýasatynyň 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyny durmuşa geçirmek boýunça çäreleriň meýilnamasynyň taslamasy işlenip taýýarlandy. Şonuň bilen baglanşykly mejlisiň barşynda hormatly prezidentimiz Magtymul Adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň başlygy Öwedberdiýewi göni video aragatnaşyga çagyrdy. Öwedberdiýew ýaşlary hemme tarapdan gollamak hemde hukuk we durmuş goragylygy bilen üpçün etmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Eri jemgyýetçi guramasynyň Türkmenistanyň ýaşlar baradaky döwlet siýasatynyň geljek 5 ýyl üçin döwlet maksatnamasyny işläp taýýarlamagy işen gatnaşanlygy bellenildi. Bu resmi nama geçirilen işlerde uğur görkezci bolup hyzmat eder. Türkmenistanyň ýaşlar baradaky döwlet siýasatynyň 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyny we ony amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirmeli çäreleriň meýilnamasyny ýaşlaryň durmuş goragylygyny üpçün etmek, olaryň arasynda milli medeniýetimizde, dilimizde we edebiýatymyzda, taryhymyzda süýgü ruhuny terbiyelemek bilen bagly düşündiriş hemde aň bilim işleriniň derejesini ýokalandyrmak, ýaşlaryň halkara almy hyzmatdaşlygy bolan höwesini artdyrmak, ýaş telekeçleriň kemale gelmegine ýakyndan
ýerlerinden ýardam bermek, ýaşar babatynyňky kanunçyk bunyadyny kämilleşdirmek, bu ýurda beýleki döwletleriň tejribesini öwrenmek, owalardaky orta mekdepleri we mektebe çenli çağrır idaralaryny döwrüň taraplaryna laýyk gelýän ýokary derejeli hünärmenler bilen öpçün etmek we ýaş maşgaralary gollamak ýaly wezipeler gözeňde tutulýar. Hormat prezidentime hatabatlar dinläp, ýaş nesliň himme taraplaryndan ösmegi, onuň intellektual we dürejik mümkinçilikleriniň, şeýle hem şahsy kämilliginiň doly açylmagy üçin amatly gorşaw döretmegiň aýratyn mümkindigini belledi. Bilinçli döwlet ýaşlar tiýadaty Türkmenistanyň ýaş raýatlarynyň hukuklaryny we azatlyklaryny amala aşymaga gönükdirilen durmuş, ykdysady, syýasy, guramaçylyk we hukuk çäreleri ulgamynyň döredilmegini gözeňde tutýar. Şonuň üçin bu işe jemgyýetçilik guramalary hemde degişli döwlet idaralary işen goşulmalydyr. Watançylyk hemde watana bolan söýgü ruhuny terbiýelemek bilen bir gatarda taryhy üçin esasy maksatlaryny hemde döwlet syýasatynyň häzirki ugurlaryny bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ägir türlü özgertmelerining many mazmunyny ýaşlaryň aňyna getirmek we düşündirmek bilen bagly işlere uly üns berilmelidir. Diňe umum adamzat we milli ruhy ahlak gymmatlyklaryna çoňur sarpa goýýan, täze bilimlere amtylýan ýaşlar terbiýelep ýetişdirmek bilen biz geljegimizde anamly seredip bilersip, milli liderimiz ýurdumyzyň ýaş raýatlaryna geljekde de himme taraplaryň gollaw berilmeligine ünsjekdi. Döwlet başlarymyz ýaşlaryň ýokary hili bilim almagy, beden we ruhy taýdan ösmegi, höwes bildirýän hünärini seçip almagy mümkinçilikler döretmegiň mümkindigini aýdyp, vice-premier degişli taşyklar berdi. Şeýleken bir ulgamda ýödara tejribe alşmak hemde täze bilelikdäki maksatnamalary işäp taýýarlamak üçin halkara guramalar bilen hyzmatdaşyk giňeltmegiň mümkindigi bellenildi. Hormat prezidentimiz ata-babalarymyzdan gelýän diýip desurlary türkmençilik ýoluny ýaşlaryň arasynda giňden wagt etmegiň wajypdygyny belledi. Şonuň bilen baglanykda milli liderimiz ýaşlary terbiýelemekde şu ýörelgilerden giňden peýdalanmagyň mümkindigini aýtdy. Hormat prezidentime bilim ulgamyna geçirilýän özgertmeleriň ähmiýeti barada aýdyp, bu işin ýaşlarda ýokary ahlaklyk, ruhfelentlik, biletgeljilik hemde bilimlere amtylmak ýaly häsiýetleri kemale getirmäge gönükdirilendigini, çünki ilim we bilim adamlaryň gözüşiniň esasyny düzep, islenlik döwletiň geljegini, halkyň ykbalyny kesgitleýänini belledi. Şu maksat bilen ýurdumyzda döwrewap okuw tehniki enjamlar, interaktiv multimedia tehnologiýalary bilen üpçün edilen täze ýokary we orta mekdepleri, çağlar baglary, tagaldyş din jalş merkezleri gurulýar. Olaryň giňden ulanmagy, berilýän bilimiň mazmunyny baýlaşdyrmagy, hemde onuň hilini dünýä derejesine getirmäge, ýurdumyzda sanly bilimi ösdürmäge gönükdirilenler. Şeýle hem döwlet başlarymyz mukaddes garaşdyrylmadan şanly 30 ýyllygy bellenjek Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watany ýerine geçiriljek ähli çäreleri ýaşlaryň işin gatnaşmalygyny aýdyp, bu wagtda degişli taşyklar berdi. Hormat prezidentimiz hödürlünen maksatnamany makullap, degişli karary gol çekdi. Hemde ony elektron resminame durançy arkaly vice-premiere iýerip, resminamada kesgitlenen wezipeleri ýerine getirmek boýunça degişli ýol başlara anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary Uraz Geldiýew vilayetlerde alınıp barýan mögsümliň obagçylyk işleri hemde ýad ekişine taýýarlyk görülüşi barada hatabat berdi. Şu günleri güýlük buğdaýy edek etmek boýunça ähli derur agrotehnik çäreler görülýär. Häzirki wagtda buğdaýy eklen meýdanlarda agrotehnik edek çärelerini agekilleriň ösüş ýagdaýyna laýyklykda geçirmek boýunça derur işler alınıp barýar. Şu ýylda ýurdumyzda goçanyň we beýleki obagçylyk ekinleriniň bol hasylyny ösdürip ýetişdirmek hemde bu ekinleriň hasylynyň düýbüni tutmak maksady bilen vilayetlerde ylmy taýdan esaslandyrylan agrotehnik möhletler laýyklykda ýazky ekiş mögsümine taýýarlyk işleri alınıp barýar. Bu ýurda tebitleriň ekrançyk meýdanlaryny mögsüme taýýarlamak işleri dowam edýär. Ýurdumyzyň vilayetlerine obagçylyk ekinlerini ösdürip ýetişdirmek boýunça ýerine getirilýän işleri bellenlen möhletde we ýokary hili geçirmek maksady bilen şu günler etrap tehnik hyzmat ediş kärhanalaryna hemde daýhan birleşiklerine ýazky ekiş mögsümine ulanjak obagçylyk tehnikalaryny we gurallaryny awatlap mögsüme taýýarlamak hemde talap laýyk saklamak boýunça degişli işler alınıp barýar. Şeýlede ýazky ekiş mögsümine paxtaçy baba daýhanlarymyzy ýokary hilli goçy tokumlar bilen üpçün etmek üçin şu günler ýurdumyzyň vilayetleriniňki paxta salyjy kärhanalarda tokumluk paxtany gaýtadan işlemek hemde tokumluk çigitleri taýýarlamak işleri utgoşkly ýerine getirilýär.
Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, buğdoyun, paxtanyň we beýleki obagjyk ekinleriniň hasyllygyny ýokalandyrmak, türüm ýerleriniň meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmak, olary suw bilen üpsün etmek meselelerini ünsçekdi. Döwlet başçylygynda milli ykdysadyetimiziň adyk ulgamny himme taraplaryn pugtulandyrmagyň, ilatyň ýurdumyzda öndürilýän ýokary hilli adyk öňümlerine bolan isleglerini hassa kanagatlandyrmagyň zerurdygyny belledi. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz vilayetlerde ýürüti döredilen yer gaznalaryndan kärinişlere bölünip berilen yerleriň netijeli özleşdirilmegine aýratyn üns bermek hemde ekrançylyga agrotenkaның öňdebarjy usullaryny ornaşdyrmak we ýylatyşgany ulgamny mundan meýlekde ösürmek boýunça vice-premieri hemde häkimlere birnäçe degişli görkezmeler berdi. Fanly video aragatnaşyga arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga da birnäçe mühim meseleler garaldy. Olar boýunça degişli sözgütleri kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Hormatly Minister Kabinetiniň agzalary şonuň bilen Minister Kabinetiniň mejlisini geçirip oturýar. Men esasen ähliňde berge jan sağlagy we edi diýerim. Mundan beýlekde gülle we soruny alyp baran işlerinde ulussunlukları arzu edýär. Sağ ol. Ene orta Türkmenistanyň prezidentiniň gol çekar etminamalary bilen tanşedýät. Berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüni, ýurdun garaşdyrlyk ýyllaryny, dürli ulgamlarda ýeten belen sepgitlerini, gadallanan üstünlikleri paragatçylyk söýüji, döwlet hökmüni dünýäde syýasy durnuklygy saklamak we gollamak, ählimumy paragatçylyk we howpsuzlygy berkitmek, hoşniýetli goňşuçylyk, dostlyk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösürmek babada beýtarap Türkmenistanyň öňe sürýän başlanýyşlarynyň umumy adamzat ähmiýetini giňden ýaymak, amalaşdyrylýan ägirt uly tatlamalyň we taryhy maksatnamalaryň ähmiýetini wagt etmek, şeýle-de beýtarap Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk şanly bayramyny guramaçylykly we ýokary derejede geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk şanly bayramy münasibetli dawarlary we çäreleri ýokary derejede geçirmek boýunça guramaçylyk komiteti döredildi we oň düzümi tasdiklanyldy. Türkmenistanyň Medeniýet ministrligine, degişli ministrlikler we poduklyň dolanyş edaralary hemem welaýetliň we Aşgabat şäheriniň häkimlikleri bilen bilelikde Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk şanly bayramy münasibetli geçirijek dawarlaryň we çäreleriň meýnamasynyň taslamasyny taýýarlamak hemem Türkmenistanyň Ministrler Kabinetine bermek tabşarly. Degişli ministrlikleri poduklyň dolanyş edaralary welaýetliň hemem Aşgabat şäheriniň häkimlikleri Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk şanly bayramy münasibetli dawarlary we çäreleri ýokary derejede guramaçylykly geçirmäge öpçün etmäge borçly edildi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýaşlar baradaky döwlet siýasatyny üstünlikli amala aşyrmak, ilim, bilim, ösen tehnologiýalar bilen düýpli gyzyklanýan ýaşlary ýüze çykarmak, ýaşlary sanly ulgamy geçmek boýunça geçirilýän işlere giňden çekmek, zähmeti wepaly, zähmet söýür, ilimli, bilimli, ýurdun hemme taraplaryny ösüşine münasip goşunt goşýan kemil nesilleri terbiýelep ýetişdirmek, döwletiň, jemgyýetiň durmuşyň ykdysady, syýasy we medeni durmuşyna ýaşlaryň doly hukukly gatnaşmak üçin işaretleri döretmek hemem ýaşlarda ruh, ahlak gymmatlyklaryny, sagdyn durmuş ýörelglerini kemale getirmek, watan söýjüligi, insanperwerligi, zähmeti söýüni terbiýelemek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanda ýaşlar baradaky döwlet siýasatynyň 2021-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasy hemem şol maksatnamany amalaşdyrmak boýunça ýerine ýetirmeli çäreleň meýilnamasy tasdiklanyldy. Degişli ministrlikler we poduklyň dolanyş edaralary welaýetliň we Aşgabat şäheriniň häkimlikleri döwlet maksatnamasynyň amalaşdyrmagyny öpçün etmäge borçly edildi. Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistan bilen Owganistan Islam Respublikasynyň arasynda howpsuzlyk meseleleri boýunça bilelikdäki Türkmen-Owgan iş topurynyň nowatdaky 6-njy mejlisiniň işine gatnaşmak hemem Türkmenistanyň we Owganistan Islam Respublikasynyň daşary işler ministrlikleriniň arasynda syýasy geňeşmeleri geçirmek üçin Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary, daşary işler ministri Meredowyň ýol başlygyndaky wekiliýetiň agzalary 2020-nji ýylyň 8-nji 9-njy ýanwaryny Owganistan Islam Respublikasynyň Kabul şäherine gulluk iş taparyna bolar.
Häzir bolsa hormatly prezidentimizin adyna gelen gutluq hatlary bilen tanış edýäs. Ilkinji tanıştyrjy gutlugymyzda şeýle diýilýär. Onuň Al-Hizreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğly Berdimuhammedow. Siziň Al-Hizretiňiz Korey halky bilen bilelikde size täze 2021-nji ýylda iň gowy arzuwlarymy beýan edýän. Şeýle-de siziň Koreýa bildirýän gowlugyňyz hemem ynamyňyz üçin hoşallyk bildirmek isleýän. Koreýa biziň dostlugymyza, ynamymyza hemişe ýokary baha berer. Hemem awadan bekidine siziň bilen işler täze ýylyň biziň ýurtlarymyzyň bilelikde güllep ösmeginiň ýyly boljakdygyny hemem siziň bilen biziň raýdaşlyk we hyzmatdaşlyk ýolumyzda islenik wagtda duşmagy umyt edýän Koreýa Respublikasynyň prezidenti Moon Jae-in maşgalasy bilen. Bolsada şeýle sözler bar. Onuň Al-Hizreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğly Berdimuhammedow siziň Al-Hizretiňiz täze 2021-nji ýylda iň gowy arzuwlarymy kabul etmeňizi haýyş edýän Abdulhamid Bangladeş Halk Respublikasynyň prezidenti. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkeziniň ýol başçysy bilen briefing geçirildi. Onda geçen ýylyň 10-njy dekabrynda Türkmenistanyň baky beýtaraplarynyň şanly 25 ýyllyk münasibetli geçirilen beýtaraplyk syýasaty we oň halkara parahatçylygy, howpsuzlyk we durnukly ösüşi öpçün etmekdäki ähmiýeti atly halkara maslahatyň jemleri boýunça kabul edilen Aşgabat jemleji resminamasy boldy. Şäher Türkmen diplomatlary we ýurdumynyň Daşary işler ministrliginiň Halkara atnaşyklar institutynyň ma'lumlary gatnaşdylar. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkeziniň ýol başçy çykyşynyň başynda Türkmenistanyň baky beýtaraplygynyň halkara derejesinde ikrar edilmeginiň 25 ýyllygynyň belenip geçilen ýylynyň möhüm wakalary baý bolanyny belläp geçdi. Ol beýtaraplyk derejesiniň syýasy, ykdysady we insanperwer taraplarynyň hemde global howpsuzlygy şeýlede durnuklygy berkitmekde möhümdigini aýtdy. Şu nokta nazardan çıkışlarda beýtaraplyk düşünjesini ösdürmäge şeýlede parahatçylygyň we özara düşünişmegiň gorulmagyna gönüktirilen halkara tagallalaryna beýtaraplygyň wajyplygyny öňe sürýän Aşgabat jemleji resminamasynyň ähmiýetine üns şekilli. Şeýlede briefingde bu resminamanyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň esasy düzüm böleklerinden biri bolan öňüň alyş diplomatiýasynyň gurallarynyň işçiň ulanylmagyny talap edýäni belenildi. Şeýlede briefingin dowamyna Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkeziniň başlygy Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kararnamasy bilen 2021-nji ýylyň halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly diýilip ygran edilmeginiň aýratyn ähmiýetini nykdady. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzda millilerizmimiziň edigderli gollawlary netijesinde keçiw orta telekeçiligi ösdürmekligi aýratyn ähmiýet berilýär. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň telekeçileri berkarar watanymyzda az haritleri bilen bir hatarda dürli senat haritleriniň bolşulugyny döredilmegine de özleriniň münasip goşuntlaryny goşýarlar. Diýerimiziň şäherýanyna bolşýaly ýurdumyzyň günnogur seýetiniň hususiýetçileri döwlet tarapyndan telekeçilere berilýän ýeňilliklerden döredilýän giň mümkinçiliklerden ýerlikli peýdalanmak bilen täze zähmet üstünliklerini gazanýarlar. Telekeçilere berilýän ýygyderli gollawdan kiçik we orta telekeçiligi ösdürmek babatda milli liderimiziň taýty tagallalaryndan uruklanýan günnogur ulaýatyň hususiýetçileri ülkemizde bellenýän her bir toýdur bayramlary zähmet ýeňişleri bilen garşylamagy asly däwe urdular. Şeýle hususy önümçiliklerin hataryna Türkmenistanyň senatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Türkmenawa şäherindäki Asman hususy kärhanatyny görkezmek bolar. Kärhananyň işi hünärmenleri ýurdumynyň garaşlylygynyň 30 ýyllyk bayramçylygynyň bellenip geçiljek 2020-nji Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watan ýylyna da her bir önümçilik gününe anamly zähmet üstünliklerini betleýärler. Bu ýerde ilatyň ösen isleglerine laýyklykda mebel önümleriniň durly görnüşleri öňürilip, önümçilik sağlaşykly ýoly goýulandyr. Hil derejesi ýokary bolan önümlere hyrydarlygyň sany gün saýyn artýar. Hususy kärhanada mebel önümlerini taýýarlayan bölümden bir näset bolup, raýatlarymyzyň hemde idara kärhanalaryň sargytlary sadyna mebelden onlarça görnüşi öndürilýär. Bölümlerde häzirki zamanyň kemil enzamlary oturdulyp, ýokary hil ölçeglerini gabat gelýän tagda hemde aýna mebel önümleri, aşgana we otog mebelleri, ýaş aýratynlyklaryna laýyklykda çağalara niýetlenen mebeller,
Gapylar şeýle-de ýumşak mebel önümleri, hemem mebel düşökleri öndürlýär. Öten tehnologiýalaryň önümçiligi ornaşdyrylmak işleň esasan awtomatlaşdyrylan usuly ýola goýulmagyna uly mümkinçilik öğretýär. Bu ýerde taýýarlanýan dürli ölçeklerdäki mebel önümleri hususiýetçiniň mebel dukanyna ilaty hödürlenýär. Ulaýytyň hususiýetçileri kiçi we orta telekeçiligi ösürmekdäki aladalar üçin mehriban arka dagymyda hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Hormatly prezidentimizin taýsy tagallalar netijesinde berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň hususy ulgamynyň önümçiligi barha kemilleşýär. Täze öňde barjy tehnologiýalaryň hasabyna öndürilýän azyk önümleriň hil derejesi barha ýokarlanýar. Ýokary hilli azyk önümleri bilen eçerki bazarlarymyzda ulay orun alýan Mar şäherindäki Okkun kärhanasynyň öndürýän dürli görnüşli süýji kökü önümlerim uly islega eýe bolýar. Yurdumuzda ýaýwanlandyrylan özgörtmeler maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegine münasip goşunt goşýan işewur telekeçileriň telekeçilik başarnyklaryny açyk görkezmekler üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Hormatly prezidentimiziň dünýä ykdysadyýatynyň häzirki zaman ösüşine nazar almak bilen hususy önümçiligi ösürmekde, öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde ahlasy zähmet çekýän hususiýetçiler yurdumuzda azyk önümlerini öndürmekde de işeňerlik görkezýärler. Bu işleriň aýdyň misalyny Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň düzümine girýän Mar şäherindäki Okkun hususy kärhanasynyň alyp barýan işlerinden hem aýdyň görmek bolýar. Bu ýerde öndürilýän önümler 40 görnüşden ibaret bolup, olar hili we derejesi babatda bir-birinden tapawutlanýar. Bu önümlere dürli hoşboý meýweleriň goşunlarynyň goşulmagy bolsa, kökü önümlerini öz boşly lezzetli tagam merýär. Yurdumuzda hususy ulgamy ösürmek barada edilýän aladalardan ruhlanyp zähmet çekýän bu kärhananyň işçileri özleri barada döredilýän şeýle giň mümkinçilikleri üçin mehriban arkadaşymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtatymyz Aşgabat şäherinde şonu 8 ýanwarda saat 20-den 9 ýanwarda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň howama ulmutlugynyň berýän habary bilen tanyş bolun. Balkan welaýatyny ötkäpdirän bulutly hawa bolup ömür bolmagy mümkin. Gün ortagyny ordan teýlese günde 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gejatine 2 gradus sowukdan 3 gradus öçeni maýl, günüdüne 7-10 gradus maýl bolar. Ahir welaýatyny ötkäpdirän bulutly hawa bolup ömür bolmagy mümkin. Gün ordan teýlese günde 8-10 metr etýän şemal öter. Hawa gejatine 0-5 gradus sowuk, günüdüne 4-9 gradus maýl bolar. Mar welaýatyny ötkäpdirän bulutly hawa bolup, gün ortagyny ordan teýlese günde 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gejatine 3-8 gradus sowuk, günüdüne 1-6 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ötkäpdirän bulutly hawa bolup, gün ortagyny ordan teýlese günde 8-13 metr etýän şemal öter. Hawa gejatine 1-6 gradus sowuk, günüdüne 1-6 gradus maýl bolar. Daşy welaýatyny ötkäpdirän bulutly hawa bolup, gün ortagyny ordan teýlese günde 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gejatine 6-11 gradus sowuk, günüdüne 1 gradus sowukdan 4 gradus öçeni maýl bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ötkäpdirän bulutly hawa bolup ömür bolmagy mümkin. Gün ordan teýlese günde 8-10 metr etýän şemal öter. Hawa gejatine 2-4 gradus sowuk, günüdüne 4-6 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça ýanwar aýynyň 9-na magnetik hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar.
Eziz vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçörüniň qadadan 8 götürüm artmagy bilen baglaşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňusy täsirleriň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de gyş fasylyna howanyň derejesiniň üýtgeýändigini nazar alyp, fasla görä giyinmek maslahat berýär. Mehriban ileşler, bu düzgünleri berk-berja etseňiz, ýylyň eslenlik faslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşler ewetlenýär. Ähli ötüşlüň ödeninde bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.